Assalamu alaikum aziz yoldaşlar. Yine bugün heptanın 3. günü geçen heptadan edişimize yalı. Bundan sonra dinlemenin bilen efire çıkıyoruz. Ve siz hakikaten hem kızıklayan yansınızdır. Yalancı peygamberler deyip belki yanlış düşünenler hem bar olan olup bilir. Bunu yürüyte yazdım fikirlendirmek için önünden. O yalancı peygamberler biliyorsunuz aslında hakiki peygambere yalancı peygamber değilen değildir. Yani hakiki peygamberlerden son din tarihine, İslam tarihine ya şoňa benzeş tarihlere seyretseniz yalancı peygamberler hem çıkandır orta. Yine menen peygamber deyip. Ve hatta İslam dininden son peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem deyip aydıyas biz. Ondan sonra yalancı peygamberler çıkandır. Hatta bunların arasında ayarlar bolondur. Menen peygamber deyip çıkan. Yani şol yalancı peygamberlere karşı her türlü çareler alınıp barılandır. Menem şul temanı edil şoňa bağışladım. Yani bu vaatta peygamber bolmaz. Onu bilýäňiz hemmäňizem. Yani men bunu edilneme meňzetdim. Şol peygamberlik wakasyna meňzedip häzir yalandan halkın üstünde oyun oynamak için ýörüýte döredilen toporlar ýa-da şoňa meňzeş zatlary ele almak için ýörüýtelep bul ady saýlap seçdim. Indi bu temamıza başlamanka täze ýyl bayramymyzy gutlamak isleýän täze ýylymyz düşümli bolsun. İnşallah nesip bolsa halkymyzyň bähbidine bolsun bundan soň diýärin. Ve geçen hepde aýdyşmaýaly özüm barada gysgaja käbir zatlary gurrun vermek isleýän hem tanışyklyk bolsun. Siz meni tanan, dinleyen adamınız hökmen suratda tanamalsınız mıkanız diyen ve bir adama iň gowy şekilde tanamak için onun näme iş edýänligi ne bilmekdir. Ya da näme kitap okuya, näme aýdym dinleýär, näme kinolar görýär. Şol ýagdaýlarda o adamy tanap bolýar has gowy. Ve bugün kan bir sizin sorawlaryňyza jogap berip bilmerin, ýöne berjek bolaryn hökmen suratda. Men bugün düşündürecek mowzuň gaty, giňiş ve möhüm. Bunu hökmen suratda daş döwrüňizdekilerle paýlaşyň. Men aslında hem bu işlerin daşında bu işe girişmenkem sosiologiýa okapdym diýdim Marmara Üniversitesinde ve onun daşında dizaynerçiligim edýärin. Meselem şunun ýaly bir neme görkezeyin size. Yine bu menin çizýän nemem motor ve skuter dizaynerçiliğini edýän boş wagtlarymda edýädim. Son 8 ay 9 aydan beri edip bilemek elimde ýok. Yine men size ýene käbir suratlaryny görkezeyin bunun. Şunun ýaly bu ham şeklidir, yani edil doğalı taýar bolan şekli däldir. Men onu doğalı taýar bolan şeklini bu taýdan görkezip bilmeýän. Doğalı maňa değişli üstünde menin hakym bar bunda. Yine şunun ýaly bu bir öň taýarlyk ve doğalı şeklini ben size şu wagt görkezjekler. Bu elektrikli motor. Ýörüýte hemme zadyna hasapladyk, bunun etdik. Olan mende kalsın, ben aydıp vermeyin onu. Yine bunun daşında da bir nemelerime aydıp geçmekçi. Mesela ben okuyan ya da halayan, hatta düşüncemi, fikrimi bir neme şul adamın üstünde kurdum deyip aydıp bileceğim bir adam bilen tanıştırmak isleyen size. Hazır. Yine bu
Noam Chomsky diyen bir adam. Ben bunun eserlerini kan okudum ve nemelerini, sapaklarını dinledim, çıkışlarını dinledim. Yani bu adam dilçidir. Aslı, başlangıcı bilen. O dilçi demek näme bolýar? Dilçi demek köp dil bilen adam değildir. Ýöne dil nemelerine ben ahilip aysaman Türkmençede. Türkçede dil kuramları diýil ýa-da o linguistik diýilýär ýa-da şonuň ýaly aýratyn bilim bar. Şonuň nemesi hatta bu adama şu an canlıların arasında en akıllı adam diýilýär. Şu an diýerlerin arasında en akıllı adam diýilen lakamy var. Bu adam näme diýär? Şol dil bilimini, o dilçiligi alýar, siyasat bilimine goşýar ve o siyasat biliminde nämeler edýär? Gaty uly üýtgeçlikler getirýär. Yani siyasat bilimine goşup biljek en uly goşantylardan birini goşýar ve doğru analiz etmägini başarýar ve eden analizlerinin köpüsü diýmeýin hemmesi diýilen ýaly doğru çykýar. Sebäbi bu dilin güýjü bilen, dilin guruluş güýjüne edil näme meňzedýär, hemme ýerde näme diýse ornaşdyryp, uýgunlaşdyryp boljagyna ynanýar ve şonu eden ýagdaýynda da doğru netijeni berjegine ynanýar ve aýdýar. Ve aýdy şalam bolýar. Yani bu adam men hemme zadyny aýdyp durmaýyn, kän wagtymyzy alyp sizem görüň. Noam Chomsky diýip bardyr. Indi men bu adam näme üçin tanıştırdım? Birinciden hemen özümi tanıtmak üçin. Yine şunun ýaly adamlary tanayan, okuyan, bilýän. O menen şoňa meňzeşiräk ýanyndan hem geçip bolmaz, ýöne meňzeşiräk diýip aýtmak üçin aýdýan. Indi bu adamı nemesine, taktikasına ya da nemesine alıp, prosedurasyny alıp şu wagt bize daşky siyasatda bolup biljek zatlary başka bir ýurdun üstü bilen misal vermekçi. Kelläňizi garşydyran bolup bilerin. Yani şunun ýaly aýdaýyn. Gazagystan diýilen bir goňşy ýurdumuz var. Şu goňşy ýurdumuza da başına gelen zatlary häzir aýdyp berjek, hatta onu görkezjek, kär videolaryny nemeleri bilen bile ya da bizim jurnalistlerimizin aýdýany bilen suwutnama diýip aýdýarlar. Olara göre her görkezen zat suwutnamadyr. Yani her görkezlen zat suwutnama däldir ildeşler. Hökmen suratda görýän zadyňyzam analiz edin, barlaň, bilin. Başkalarının pikirini hem alın. Indi mesela Gazagistan'ı alalı elimize. Gazagistan soňky wagtlarda Rusya bilen arasy gowdal. Näme üçin gowdal? Rusya bilen gowy bolmazlygynyň arasynda näme bardyr? Toprak dawasy bardyr. Gazagistanyň demir gazygy Rusyany gyzyklandyrýar. Şoňa näme diýär? Indi Gazagistan ya da Nursultan Nazarbayev diýip aýtmakçy. Bu adam SSR dargan wagty paýtagtynyň yerini ütketdi. Gün ortada bolan paýtagtyny demir gazygy süýşürdi. Näme üçin süýşürdi? Sebäbi bunu süýşürmese ya da yerini ütketmese şo taýa Ukrainada bolşýaly Krem'i Ruslar nädip aldy? Edil şonuň ýaly alyp bilýär, ýöne paýtagt şo taýda bolsa bu doğrudan doğru döwlete ýurda garşy gelmek bolýar. Şonuň üçin tutup durulan zadam şoldur, ýani Rusyany Gazagistan toprağını almaktan. Şonuň ýaly nemeleri var. Hatta Putin bilen Nursultan Nazarbayewiň arasynda bir atışmalar, tartışmalar hem bardyr. Men şol nemelerden käbirini şu taýda görkezip geçmek isleýän size. Siz görüň, dinläň, bilelikde dinläliň onu. Это вот Россия снова собирает Советский Союз. Мы говорим о том, что, может быть, о развале Советского Союза переживает кое-кто. Но вот кто хочет его восстановить, у него головы нету, потому что это невозможно.
без крови, крови без войны. Какое событие, которое уже произошло в России, хотели бы изменить? Развал Советского Союза. Aziz yoldaşlar, şunun ýaly näme bar? Putinin öňkü Sovet respublikalaryny birleşdirip näme getirmek arzuwy bar. Nursultan Nazarbayew bolsa, onuň ýany bir arzunyň bolmaýanlygyny aýdýar we buňa samsyklyk diýär. Ondan soň ýene-de şunun ýaly bir video görkezmekçi size, bunu hem dinleýälim. На территории, на которой государства не было никогда, у казахов не было государственности. На которой государства не было никогда, у казахов не было государства. Біздің елдігіміз қазақтың жұртының арғы кіндігі ғұндардан басталады. Ғұндардан кейін Көктүрктің мемлекеті болады, Көктүрктің кейін Алтын Орда болады. Сөйтіп хандық барлығы келіп осы тәуелсіздікке келіп тіреледі. Сонда үлкен тарихымыз бар. Жастарымыз білу керек еді, біз керше ғана болған қазақ емеспіз. Ғұндардың да, Көктүрктің де, Алтын Орданың да орталық болған жер бұл жер. Мен бір рет айттым, қайталап айтамын. Егер де тәуелсіздікке нұқсан келтіретін болса, онда ұйымдарда Қазақстан еш уақытта болмайды. Ең жоғарғы бағалайтын біздің қасиетіміз, байлығымыз ол тәуелсіздік. Ата-бабамыздың қанымен, теріменен келген тәуелсіздікті біз біріншіден ешкімге бере алмаймыз, екіншіден қасық-қанымыз қалғанша біз оны қорғауымыз керек. Біз өзіміздің қауіпсіздігімізді, қарулы күштерімізді, ішімізді, сыртымызды, етек-жеңімізді жиып сақ отыратын болуымыз керек. Aziz yoldaşlar, yana bir video görkezmekçi bunun dowamında. Yani bu tayda analiz etseniz, Putin Kazakstan'ın toprağı yok diye, Kazakistan'ın prezidenti toprağı var diye, biz bu tayda 100 yıllardan beri yaşayas diye, hatta bizim kökümüz Göktürklere, Hunlara, son Altın Orda devletine çelli gidiyor diye. Ya o tayda Türkçe nemediptir. Indi Nursultan Nazarbayev'i men odanlamak için, gözelleştirmek için hiç zat aydamak, edemek, yani bolyan zatları aytmak isteyen, yani Ruslar Kazakistan'ın üstünden hem oyun oynayar, edilmiş olsan da beyleki önkü Sovet Respublikaları yurtlarının üstünden hem oynayar. Bunu Belorusya'da da görüyorsunuz, Ukrayna'da da görüyorsunuz. Yine de şoňa benzeşlerde, yani bu görünenleri, görünmeyenleri var en tek mesela. Näme diýsem, Tacikistan var, edildi oğlu nemetmeyen. Türkmenistan bar diyecek, yani Türkmenistan'ın halkı o yönde. Türkmenistan'ın halkı bilýärdi aslında. Bu işlerin arkasında kimlerin barlığına 30 yıldan beri. 30 yıldan beri SNG, yani Sovet Respublikalarının dağıtılmadığını barada. Yine bu tayda şu vakaların üstüne, bunlar önkü olan vakalar, indi täzelikde, hatta düğün deyin, düğün diýip aýtjak. Düğün habarlarda näme diýerler? Kazakistan'ın Goranma Ministrligi bir näme diýär, duýduruş berýär, yani onu häzir bilelikde dinläliň. Kazakistan basını diyor ki Rusya bize savaş başlatmak üzere. Rusya bize hatta savaşı başlattı. Nasıl savaş? Rusya Kazakistan'a hibrit savaşını başlattığını söylüyor. Kazakistan Askeri Akademisi Başkanı Albay Muhtar Sekpayev yaptığı açıklamada Rusya Kazakistan'a hibrit bir savaş başlattı. Rusya'nın hedefi aynı Ukrayna'da olduğu gibi, aynı Gürcistan'da olduğu gibi önce küçük küçük Kazakistan'ın içini karıştıracak, ardından bölge bölge yerlerde ayaklanmalar başlatacak ve parça parça yerleri Kazakistan'dan ayıracak. Aynı Ukrayna'da olduğu gibi, Donbas bölgesi, Kırım bölgesinde olduğu gibi, aynı Gürcistan'da olduğu gibi, Abasya bölgesinde olduğu gibi ve aynı Moldova'da, Transnistria bölgesinde olduğu gibi Rusya
çok tehlikeli bir oyun başlattı. Kazakistan'ın içinde %20'ye yakın bir Rus halkı yaşamakta. Albay Muhtar şöyle devam ediyor sözlerine. Kazakistan'da Rusça konuşanlar çoğunlukta olabilir. Bu onların Rus olduğuna işaret değil. Onlar Rus değil, onlar Kazak vatandaşı, Kazakistanlı. Şimdi Rusya, Rus nüfusunun çoğunlukta yaşadığı Kazakistan'daki bölgelerde kısım kısım ayaklanmalar yapmaya başlayacak. Buna müsaade etmemeliyiz, buna izin vermemeliyiz. Ordumuzu o bölgelere göndererekten, Rusların çoğunlukta yaşadığı Kazakistan içindeki bölgelere göndererekten Rusya'ya net bir mesaj vermeliyiz. Biz senin esirin değiliz. Şimdi size ben özetle anlattım sevgili dostlar. Uzun uzadıya bir yazı, bir haber bu. Şimdi burada Kazakistan ve Rusya arasında ciddi bir çatışmanın başladığının işareti veriliyor. Hibrit savaş başladığının işareti veriliyor. Ne oluyor? Neler oluyor? Daha detaylı Kazakistan haberleri için önümüzdeki günlerde sizlere önemli haberleri, detaylı haberleri aktaracağım inşallah. Kahraman Türk ordusunun Kafkasya'dan... Aziz yildaşlar, şunun ýaly näme bar? Ýagny öňem aýdypdyk gibritne wayna diýip aýdýarlar. Gibritne uruş. Kazakistan şonu dogly açyk bir şekilde aýdyp berýär. Ruslar bize garşy gibritne uruş demetdi, ıglan etdi diýe. Biz şu wagt Ruslar bilen uruşyň içinde diýip aýdýar. Indi gibritne uruş nähili bolýar? Esasy geljek demem şo da. Yalançı peygamberler var da. Aýtjak demem. Goşa dırnak içinde. Ama indi gibrit ne olanda öz içinden, özüne mengzeş, öz milletinden ya da dininden adam ya da bir toparı çıkar ya. Şolam mesela daş güýje işleye. Yani Rusya ya da ýene bir ýere işleye. Buna gibrit ne diýilýär? Onun yerine dönükleri iş edýär. Öz milletine, öz yurduna dönükleri iş edýär. O näme edýär? Mesela Nursultan Nazarbayewa garşy bir näçe nemeler alyp baryp bilerler. O nähili siyasi şekilde olur, provokasiya şeklinde olur ya da hem siyasi hem provokasiya şeklinde bolup biler. Şonun ýaly nemeler var. Mesela bir sanak örneği var. Misaly var yani bağışlarsınız. Ama şunun ýaly bir adam var. Yine bu adamın adyna Ablyazov diýerler. Ablyazov. Yine bu DVK diýip, ýagny Demokratiçiskiy Wybar Kazakistana diýen bir neme hereket döredýär. Bu harekette de dine Kazakistan hökümetine karşı söwüş, yani söwüş ya da şoňa ziyan vermek de. Şu taýda bir zat aýdyp geçeýin men. Ildeşler Kazakistanyň prezidenti Orta Aziýadaky prezidentleriň içinde birinci ve yeketek olup öz islewi bilen nämäni prezidentligini goýan adamdyr ve Kazakistan demokratiýa dogry giden bir ýurtdur. Indi pikir edin, Kazakistanyň ýagdaýy Orta Aziýadaky ýurtlaryň içinde iň gowsudur ve iň milletçisidir. Türkiýede işleýänlere, ýaşaýanlara aýdýan hiç Kazakistan'dan gelip garsonluk ya da tuvalet süpürme bağışlarsınız. Şoňa mengzeş işler eden bir Kazak gördünüz mü? Yok, ben görmedim. Ben 11 yıldan beri yaşayan, ben görmedim. Ýöne Kazak tanışlarım var, bile okan yerimden. Onlar onun ýaly däl, işlemýärler sebäbi Kazakistan öz halkyna eýe çykýar ve milletçiliğine, milletini gorayandır. Ve bunu bilin hökman suratda. Indi şonun ýaly bir ýurda, ine şunun ýaly bir ellerini bağlap çykýar. Bu nemedir? Sovet metodudur. Aziz ýildaşlar. Şun ýaly bir arkasında bularyň ruslardyr. Şu elini bağlap, gahrman, geroy ýa-da öz üstüne nämäni çekmek üçin ýa-da güýçli görünmek üçin edýärler. Ve bunun bir näçe kopyalary başka ýurtlarda da gezýär. Başka ýurtlaryň üstünde de oyun oynalýar. Bularyň esasy nemeleri nähil diýip aýtsam, metodikasy Rus tarapnadyr, Rus dilini ulanýarlar.
yani Rusça gepin kıskası, Rusça bir neme. Bular Kazakistan içindeki siyasi ve sosyal cemiyetçilik nemesine deformir edip şoňa öz adamını getirmek, yani Rusun adamını yerleştirmek diýilen ýalyk bir nemes var, ynançlary var. Öz adamı koymak. Ýene şoňa da gibrit ne diýip aýdylýar. Ýoksa bu Kazak nemedir? On soňa bular köplenç biznesmen bolýarlar. Mesela bu ildeşimiz, yani ildeşim deyip aýtmaýyn, Kazakistanyň vatandaşy Fransada ýaşaýan biznesmen diye. Ýöne haçan görsen ekranlardadır. Görün hökmen suratda barlap. Haçan görsen ekranlardadır. Ine çıkın, ana çıkın deyip on soňa geçenlerde 100.000 tenge mi köçe çıksanız, yanlış bilmeyen olsam 10.000 tenge ya da 100.000 tenge pul ödürlen olmalı. $500 yakın pul bolýan olmalı. Şoňa menzeşrak. Şonuň ýaly bir teklipler hem var ve buların köplenç ulanýan nemesi şunun ýalakdyr. Kuş nemesini ulanýarlar, emblemasını ve şu kuştur, yani hem yerde kopyasını da ýaýradypdyrlar. Her türlü ýagdaýda şular ulanýarlar. Mesela alga DVK diýipdir, alga. Alga DVK diýmek men öňünden barladım eziz ildeşler. Men size görkezmek isleýän alga diýmek nemede, Kazakçada näme diýmegiň manysyny. Ya şu taýda biz translate'de öňe diýäs, alga diýä. Eziz ildeşler, bunu bir ulaldygyny görkezip bilerin size. Alga DVK diýä. Öňe Demokratiçiski Wybor Kazakistana diýä. Ýene şunun ýalyk bir neme ýagdaý bar. Indi men size hazır bunu giňişleýin nemedeň özüme dogry ekran açjam. Indi ildeşler, bu adamlar aslında öz halkyna, watanyna dönüklik edýänlerdir. Men bunu gördüm. Bularyň käbir taktikalary hem bar. Ýene Kazak halky bular Rusça, Rus tarapdary diýip günäkärlemäne başlan wagty birden nemesini ütkedýärler, taktikasyny ütkedýär. Bu gezek Nursultan Nazarbayev Ruslara işleýän bolup çykýar. Olary görä. Olar şonuň ýaly provokasiýa edýärler. Halkyň gözünden düşürjek bolup. Ýöne mesela bizim ýagdaýymyzda näme bolup biler? Bizim ýagdaýymyzda edil bunýaly işlemez, hökümete garşy işlemez. Ýöne hökümete garşy işleýän ýalyk bolup görünür. Ve hökümete dogry adamlary getirmejek bolup alady edermiken diýen bizde bizim ýagdaýymyz birazrak başgarak. Gurbangulyny endi Ruslar hem islänik da azrak bir akyllyrak diktator getirecek bolýarlar. Demokrat edip gıygıryan diktator aslında getirecek bolýarlar. Aziz ildeşler, bunu men näme üçin çıkardım? Bizim Aydın var. Hemmäňiz tanaýaňyz gaty akylly ildeşimiz. O maňa şunu aýtdy. Kemine diýdi, bu halkymyz gaty sahada diýdi. Aldy hap diýe başyna neme getirseler diýe, düşman getirip goýsalar hem hiç duyman bilmän galarlar diýdi. Ýene menim şu bilýän zatlarymı öňünden habar vermek üçin şu zatları ýöreýte taýarladym men bunu. Aýdandan soň bunu etmesem bolmaýasa boynumdaky borç mükän diýip pikir edýän. On soň meselem şu adamlar bilen ýurdun içine barylsa, yani meselem DVK bilen Kazakistan DVK'nın alanını pikir edin. Kazakistanyň birinji paýtagtyny ütkederler. Öňki ýerini alarlar, soň topraklara bererler o taýa. Ýöne Kazakistan onu islemeýär. Kazakistan indi bu taýda açyk aýtmalsa, Kazakistan açyk ýöredýär bu siýasatyny Türkiýe tarap ýakynlaşýar. Geçenlerde bir hepde olandyr ýa-da 10 gün olandyr Türkiýe bilen esker türgenleşigi ýa-da şonuň ýaly özüniň goşunyny mobilize etmek diýilýär buna. Mobilizasiýa
etmek için Türkiye bilen bağlanışık bağladı. O bu näme diýmek bolýar? Bulam edil yani näme tarap ýakynlaşýar diýmek manysyny berýär. Türk birligine diýip aýdaýyn ýa-da Asiýa birligi bolup biler. Buna siyasi adı. O şoňa ýakynlaşýar bu ýuwaş-ýuwaşdan. Indi bizde nähili ýagdaý bar. Bizde meselem Gurbanoğlu bir taraplığı yani ömür boyu etdi. Yani ömür boyu diyen Türkmenistan näçe ayakta kalsa şonça da bir tarap bolar diyen ýaly bir karar kabul ettirdi. Olam näme üçin? Şul Türk birliğinden ýa-da Turan ýa-da Asiýa birliğinden goramak üçin. Sähi düýünden islanok, näme üçin islanok? Sähi arkasında taş güçler var. Olur islanok. İslemezem. Onu isläwen bilmeýär. Ol bir kukla. On soňam ýeneden bir zat aýdyp geçjek. Bu toparlar ýanky Gazagystanyň demokratik saýlawy diýip aýdýarlar özlerine. O toparlar sistemany ütgetmek däl, diňe meselem Nursultan Nazarbayew ütgetmek. Prezidenti ayırsan düzelýär diýär. Olar bir problema çykarypdyrlar Gazagistan. Bütün problemas şol diye. Olam şon ayırsan çözülýär diye. Yok aslında onun ýaly däl. Meselem Türkmenistanyň ýagdaýyna gelende Gurbanoğlu'ny ayırsan bütün problema çözülýär diýilen bir zat barmy? Menim pikirimçe ýokmu kendi yani. Sebäbi Türkmenistan Gurbanoğlu'nyň arkasında duranok. Gurbanoğlu o taýda bir kukladyr. Onun arkasında duranlar var. Ve gizlenýärler. Öňe çyksalar bilýär olaryň güýjüniň ýoklugyny aslında. Hemişe gizlenip iş etmek bir güç nemesidir. Yani bu neme ýagdaýlarynda başga bir keseki ýa-da başgalaryň ýurduny ele geçirmek ýa-da şonuň baýlyklaryny almak boýunça. Ýöne o ýurduň öz halky näme etmeli? Olar öňe çykmaly. Meselem men aýdýan yüzünü açsa diktatura karşı katı ulu bir güçtür, bir harekettir diyen. Öňe şoňa meňzeşiräk edip aýtdym. Bu ýazak hakyky bir şekilde aýtmakçy, açyk bir şekilde bunu. O yüzüni açıp çıkmak ýa-da şoňa meňzeş hareketler etmek diktatura karşı katı ulu bir güçtür. Bunu ýadymyzdan çykarmalyň. Indi biz bundan soň näme etmeli? Biz bundan soň etjek işimiz arassa ýaşlardan meydana gelen o nemeler var. Düşünceli, bilimli ýa-da teknokrat o adamlardan yurt döwlet gurlar, şolaryň kömegi bilen bile. Onun daşında o çıkıp ay demokratiya diýip gygyrmak bilen demokratiya bolýan däldir. Demokratiýanyň arkasynda bir sürü, bir topar mehanizm bardyr. Şu mehanizmleri kurup bilecek adamlar bilen demokratiya bolýandyr. Ve şu demokratiýany getirmek için birinciden bilim bolmalydyr. Sowat bolmalydyr. Ve bir ýurdu bilimli etmek, o şoňa bilim sistemasyny ornaşdyrmak gaty kyndyr. Ve bu kyn zady hiç haçanam demokratiya gerek diýip gygyrýan adamlar edip bilýän däldir. O bunu edip biljek adamlar diňe bilýän adamlardyr, hünärmenlerdir, ýagny teknokrat adamlardyr. O hökman suratda şonuň ýaly adamlara ynanyp bolar bu işlere. Hiç bir wagt siýasatçy goşa tırnak içinde bu işleri alıp çıkıp bilmez. Hökman suratda aşağıdaki döwlet organlarından kömek almalı. Eğer döwlet organları bilen bähbitleri kesişmeýän bolsa, dengelmeýän bolsa, ol aşağıdaki döwlet organlarynda işleýän adamları, inisiativalary ýany çıkarıp atarlar. Almurad aganyň aýdyşy bilen. Hani bardy ýa inisiativni adamları bir-birden çekip çıktılar ýani nämäniň daşyna çıkardylar diýip. Yani şo ýagdaýa gelýär. Şonuň üçin biz hökman suratda taş döwremizde bolup geçen zatlaryň parkyna varmaly we anygyna yetmeli. Yani bundan soň öňümüz täze ýyl başlanýy we täze
programalar ve täze hareketler boljakdyr hökmän suratda. Ve men bu zatları täze ýyla geçmänkä hökmän suratda aýdyp geçeýin diýdim, içimde galmaz ýaly. Yine eziz ildeşler, bu şunun ýaly bugünlükçe aýtjak zadym, ýadymdan çıkaran zadym bar bolsa da öňümüzdäki nemelerde aýdyp geçäýärin bunu hökmän suratda. Indi sizin bir soraglaryňyza bir seretjek bolup göreýin. Hawa. Şu taýdan iň aşakdan başlayan, iň aşakda görülen nemelerden. Hemra Remboy diýen ýyldaşymyz ýazýar. Türkmenistany köp ýurtlar göz gyzdyrýar diýär. Owa hakykatdanam köp ýurtlar göz gyzdyrýan bolup biler ýöne bizim halkymyz göz gyzdyryp bilen okmykan diýen köpsi. Ýöne göz gyzdyrarlar. O görünýär bir potansiyel var. Ondan sonra kinetik vardır, yani bir potansiyel enerji vardır. Sonra kinetik enerjisi vardır. Eğer potansiyel enerji yok olsa kinetik enerji yok demektir. Yani bizde potansiyel enerjimiz var. Şunun için umutlu. Ama Maria Delavita ýyldaşymyz ýazýar. Ama Putin SSR'ist diye Tayyip Erdoğan'ım Osmanlı'yı isleyer diye. Yani Osmanlı eziz ildeşler, yani Osmanlı indi Selçuklu'nun devamıdır. Selçuklu birinci gezek halifalığı Abbasilerden alan, yani Bağdat'tan eline alan, İslamiyet'in siyasi gücünü eline alan bir devlettir. Ve bu devlet birinci gezek Merv'de payitaht kuryandır. İkinci gezek Rey şäherinde, İran'da. Rey şäheri Selçuklu'nun ikinci payitahtıdır. Ondan sonra Anadolu Selçuklu deyip bir de Anadolu Selçuklu'dan sonra yuvaş-yuvaştan, yani Türkmenistan'ın Balkan hazırki Balkan velayetinden göç eden Osmanlı maşgalası Osmanlı'yı kuryandır. Bunların hemmesi nemedir? Selçuklu ile Osmanlı aslında iç içedir. Yani dine tapağı biri ön geliptir, beylekisi son geliptir. Birine bir hanlık kuruptur, beylekisini başka garındaş hanlık kuruptur deyip aydayın. Şonun ýaly. Şonun için men bunda hiç hile neme göremok. Ondan sonra yeniden bir başka bir soruları okuşturacak olup göreyim. Alex Alexandriyaz'a Türk birliği bolmalı, hemmemiz üçün gowy bolar vatandaşlar diýipdir. Benim pikrimçe de gowy bolar esasen ykdysady we neme tarapdan, kultura tarapından gaty kän peýdasy bolar diýip pikir edýän sebäbiz. Şu wagt meselem köp Türkmenler Türkiýe'ye gelip işläp, yani Türkiýe'ye gelip gidip işleyen Türkmenlerin sany toplasan jemi 3 milyon vardır. Şu an içinde yaşayan aydamok Türkiye'nin gelip gidip işlenleri emmesini, yani Türkiye'ni görenler, belli bir vaat zaman sarf edenlerden demediyen söz ediyen buların köpüsü şu tayda bir Hazar denizinin aňyrsynda da buların diline menzeş, yani bizim dilimize menzeş bir dilin barlığını, şoňa da menzeş bir kulturanyň barlığını görüp gittiler. Bu hakykatdan uly täsir edýän bolmaly. Murat Rezzak ildeşimiz ýazýar. Turan üçinde Türkiýe döwletleri arasında milletçilik yok etmeli. Hemmemiz bir köktenliğini düşünmeli adamlar diye. O Turan birliği kurulyan olsa, yani hökmen suratda onun bir Türkiye milletlerin nemesinin nahil deyip aýtsam,
Edýän işligi bildirer. Şonuň üçin hem ol düşünje öz-özünden ortadan aýrylarmykan diýen. Ine ýaňy Noam Chomsky diýip aýtdym. Yani şonuň metodyna göre köp zatlar aýdylman edilýändir. Yani aýtmasaň şu sistemany gursaň öz-özünden bolup gidýändir. Ýöne aýrylmaly diýip gıýyrsaň, o milletçilik ýa-da milletparazlyk aýrylmaly diýip gıýyrsaň, o aýrylýan däldir. Ýa-da buna aýdaýyn, agzy birlik meselem, birleşmeli diýip gıýyrýan. Şo näçe köp gıýyrsaň şonçadan ters täsir edýändir. Yani şu zady hökman suratda biliň ýa bilim, ilim bunu diýär. Bunun üstünde yani şu an size bir subutnama gerek dälmiken diýen. Ondan soň taryhyny bilen ok türki halklar diýär. Doğrudan hem türki halklar hatta Türkiýany ele alaly. Türkiýede soňky bir 60 ýyldan bäri öz taryhy bilen gyzyklanyp öwrenip başladylar. Yani Türkiýanyň Osmanlı arhiwi bardyr. Osmanlı arhiwiniň häzir şu an 5%dan açylyp ýetişen ok. Şonça köp neme var, dokument var, maglumat var. Olaryň hemmesini bir-birden açyp, ortaga goýup sergiläp, halk bilen tanıştırılan böyle değil mi 5% diýip bilýän men. Iň soňky bilen ýagdaýym. Bunu 5-6 ýyl bundan öň eşitdim. Yani şu an bilemok näçesi açyldy. Ýene şonuň ýaly ýagdaýy var. Çarwa oglan ýazýar. Kemine 2021-nji ýylda diýe diktaturany ýykyp bilersmi diýe. 2021-nji ýylda diktaturany ýykarsmy diýen soragy. Bunuň ýaly soragylar, ýani soragyň özü näme diýilýär buňa warsaýymsal diýip aýdýar türkler de. Ýani boljakmyş ýaly soralýan soraglary boljakmyş ýaly jogaplar berilýär. Çarwa oglan eziz ýeldeşim. Bu zada boljak ýalyk diýip näme jogap beripdiler. Meniň pikirimçe 2021-nji ýyl bolma nemesi gaty ýokary, ahmaly, gaty ýokary. Yani men şonu görýän. Di Türkmen iman ýazýar. İçeride etmeli hemme zady diýär. İçeride diýeni ýurdun içi bolmaly, Türkmenistanyň söz edýän bolmaly. İçeride etmeli diýäňiz, men şunu ýene hem täzeden gaýtalap geçen, içeride kimi goýup gaýtdyňyz? Men aýdyp bereň size, içeride kimleri goýup gaýtdyňyz? Garry eneleri, atalary goýup gaýtdyk. Yaş, yetkinjek ýaşyna yetmedik çağalary goýup gaýtdyk. Ondan soňra hökümede işleyen ya da döwlet işgärleri galdy o taýda. Indi şu adamlardan medet umyan bolsaňyz, medede garaşýan bolsaňyz, meniň pikirimçe gaty ýalňyşmykan diýen ýöne olaram bir zatlar eder. Edibemiyorlar elinden gelen nemeni. Korkman, hemme zat açığa çıkarıp ýöne esasy ýük ýurdun daşyndakylaryň üstündedir. Yani şonu bilmeli. Ýöne şol ýurdun içindekiler etmeli diýip ýurdun daşyndakylar özüne aldaýarlar. Ýurdun içindekilerim ýurdun daşyndakylardan garaşýas diýip olaram özüne aldaýan bolup bilermikan ýani şu soragy. Özümize soramaly. Birinji bu zady näme etmänke. Awa gaýbaýat Türkmen elleşimiz ýazýar. Putin kän zady isleýär diýär. Awa Putin kän zady isleýär. Aldam 30 ýyldan bäri isleýän zatlarynyň hemmesini. Adi Türkmen iman elleşimiz ýazýar. Toplanıp gideli diýär. Toplanıp yani bu elleşimize aýtmak isleýän ýanky görkezen nämen bar? DVK diýip gazaklaryň demokratический выборы. Indi bular provokasiýa edýändirler. Bu işler onuň ýaly ýöreýän däldir. Bunu ýadyňyzdan çykarmaň. Jean Sharp'ın kitabyny näme üçin tanıştyrdyk biz sizin bilen? O taýda
edilecek hareketler var, önkü edilen hareketler var ve şu tecrübeler deyip aydayın ben size. Şolardan misal almalı. Şo tayda önküler eden olsa näme etdi, näme yanlışlık koyverdiler, o nämeler boldu. Şolardan näme almalı. Mesela agresivne şekilde edilen protestler ya da şoňa benzeş zatlar az netice berýär. Sebäbi garşyndaky düşmanyň aslında ulanıp bilecek gücünün karşısında durýan. Ýöne olaryň ulanıp bilecek gücünün karşısında değil de onun gapdalından arkasından gelmek has mantıklı değil mi sizin için ildeşler? Menin pikirimçe ol has mantıklı. Sebäbi näme diýsem onun formatında değil de mesela Android telefondaky bir programany iPhone, iOS yani sistemasyna ýükläp bilýäňizmi? Bileňiz yok. Pikir edin, indi siz Android, halk Android, karşımızdaky diktaturada iOS bolsun. Indi biz şoňa iOS'un ulanıp bileceği bir programa bilen karşısına çıksak, o iOS onu derre ulanýar, bizim karşımıza koyup bilýär däme? Ýöne biz Android'in APK'sini ulansak onun karşısına, yani APK Android'in programmasıdır. Bunu ulansak onun karşısına, ol düşünüben bilmeýär, onun ruhan duýmaýar, näme etjegini bilen ok. Ine şu wagtdan bilen ok. Hatta olaryň käbir proyektleri tutmadı. Indi näme edýärler? Indi ýurdun içinden partiýa açýas diýerler. Hatta Adalet Ministrligine gidenmişler. O taýdan o partiýa açmagyna ruhsat berenmiş. Ol bir näme bar? O bir görgüle akly näme? Akly kelte diýip aýdasym gelýär da. Partiýa açýarmyş indi. Meselem şo partiýa kim unanar, nä derece inanırlar. Yine olaryň nämesi, o iOS'un formatı programması. Ýöne bize o gerek değil. Bize ondan başgaçarak programy ulanýas ve şonuň bilen hem garşysyna çykýas. Ýene şo wagt onuň elinde ulanjak yaragy bize geçýän däldir. Ýöne şonuň ýaly diýip jogap bereýin men umuman. Sebäbi bu bir ildeşimize vermedim bu nämäni jogaby. Köp adam soraýar buna. Ýene o partiýa barsa meheme açıp berýär diýär. Murat Amanow diýen ildeşimiz. Muňa adam gerekmiş diýär. Vay muňa adam bilen açıp berýän olsa näme üçin şu wagtda çelle açylmady? Şonuň ýaly. Onsoň ýanky nämede ýadymdan çykaran bir zadym bar. Bu DVK diýilen zat, ýagny Demokratiçiski Wybor Kazakystanyň nämesi. Gollap berýän nämeler bardyr. Käbir näme diýsem media ýa-da habar nämesi ulgamlar bar. Men onu giň işleýän näme etdim, bu taý ýadymdan çykypdyr. Siz özüňiz görüň. Şolaryň kanallarynyň aşagyndan çykýandyr. Ve bular onu nämesini edýär, propagandasyny edýär. Ýa-da meselem Gazagystanyň Azatlyk radiosu. Olara medya bunu. Şonuň ýaly. O işi başa varmaz inşallah diýipdir. Aleksandr ildeşimiz. Kançito diýen bir ildeşimiz ýazýar. Türkmen halky täze Türkmenistan gurmalydyr diýär. Hakykatdan hem dogry ide, täze Türkmenistan hökmany suratda gurulmaly. Sebäbi şu sözüň özü şo taýda täze Türkmenistan sözü. Entek gurulmanky adamlaryň aklynda o pikirini nemetmelidir, üýtgetmelidir. Täze Türkmenistana taýýarlamalydyr. Ve barlan wagtda edil şol sözüň hakyny bermelidir, täze sözüniň. Şonuň üçin aýdyp geçýän bize teknokratlar gerek, bilimli, näme paýhasly, salyhatly adamlar gerek. Oğlanlar, gyzlar gerek. Murat Rezzak ildeşimiz ýazýar. Biz uklap ýatsak Putiniň işi başa barar diýär. Yani Putiniň proýekti başa barar diýär. Uklap ýatsaň başa barýar. Şu wagtda çelle uklap ýatanymyz üçin köp proýektler başa bardy.
Kıynansak da. Yani bundan son başa varmaz mı kendi yani? Aziz ildeşler, bilmedim sizin için bir peydalı bolup bildim mi bugün? Demekan nemettim. Tayarlık gördüm diyeyin. Yani şu anda da köp saatler aydıp bilmedim. Edil doğrulap aydıp bilmedim. O Kırgızistan var arada soruyorlar da Kırgızistan'a misal alıyorlar. Kırgızistan hakikaten hem käbir adaylarda misal alınıp bilecektir. Yani Kırgızistan'ın hem aslında üstünde oyun oynuyorlar. Bir tarafı Rus tarafı, bir taraf yenen bir taraf. Onlar hem birbirine karşı oynuyorlar. Yani Demirgazık ve gün orta diyilen yağlı bir neme ayırıyorlar. Oyun oynuyorlar şu tayda da. Aslında Kırgızistan'ın hem halkının hakikaten hem oyanmalı gerek. Yani ben size aydiyana diktatör ayırmak bilen problema çözülmüyor. Hükmen suratda onun diktatura diyilen sistemasını hem ayırmalı. Mesela Kırgızistan'da başındaki prezidenti indi diktatör deyip aytacaklar oları bolsun başındaki yolbaşçıyını ayırıyorlar. Şonda da düzelen ok görüyoruz yani yıllardan beri. Demek o başı ayırmak çözgütlerliğini düşünmeli. Yine bunu Noam Chomsky'nin nemesi bilen, usulü bilen aydiyan ben size. Şonun eğer şol analiz eden olsa da şonun nemesi bilen, düşüncesi bilen edil menin aytacağımdan has qoğrağım edip aydardı hükman suratda. Problema bir adamda değildir, sistemadadır ve adamlar hiç haçan bir adama bağlı olmalı değildirler. Adamlar qaraşsız olmalıdır hükmanın suratda. Qaraşsız bolan ýagdaýynda o sistemanın çürüklüğünü görüp bilmelidir. Yoksa adam ütgetmek bilen düzelýän bolsa-da näçe ýurtlar ütgäp düzelip giderdi yani. Cennet dolar şu an dünya. Ova. Indi men şu günlükçe şu taýda sizin bilen hoşlaşmakçı. Has uzun bolsa-da görmeýärler. Hükman suratda daş döwrüňizdekilerle paylaşın ve yadınızdan çıkarman. Biz garankylykdan gorkýan bir çağany bağışlap bileriz. Yani aydınlıktan gorkýan bir adamı hiç haçanan bağışlamarız. Bu sözü hükman suratda ýaýradın. Adam ýaşyna ýetip durýana entegem gorkýan söz bilen bahanalap özlerine neme diýerler. Bir burça alýarlar özlerinde. Yani doğru değil bu. Hiç ahlaklı hem değil. Önümüzde näçe bir çağların, neslin geleceği çüýrep bar ya. Hükmen suratda bu önüne geçilmelidir. Ve bunu birlikte de geçeriz nesip olsa. Şu an gören gatyken düşünceli ve pikirli adamlar çıktı soňky bir ýylyň içinde. Bu adamların ya pikir ütgän bolmaly ya da akıllı adamlar oyanıp başlan olmalı deyip düşünýän men muňa. Ve düşünmeklik bilen hem kabul edýän. Sağ olun aziz ildeşler. Ava giyeceğiniz akşamınız, ertiyeriniz rahat olsun, hayırlı olsun ve